Salam Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tomaşaçylary. Köküni gojaman taryhyň köklerinden alyp gaýdýan milli däp desturlarymyz, urup adatlarymyz döwrüň ösüşine baglykda ösüp kämilleşip biziň günlerimize gelip ýetipdir. Däp desturlaryň, urup adatlaryň aňyrsyna agzy berlik, wepalalyk, jewislik ýatanlar. Şol däp desturlaryň birem gadymdan gelýän türkmen däbi bolan goňşy qora we goňşuçylyk däbidir. Mehribanlar, biz hadynatly gepleşigimiziň bu sanyny türkmen halkynyň agzy berligini we jewisligini şöhretlendirýän, awadançylygynyň aýdyň nişany bolan goňşuçylyk däpleri we goňşy qora destury barada taýýarlamagy makul bildik. Goňşuçylyk däpleriniň aňyrsyna gadymdan gelýän türkmen däbi bolan goňşy qora destury we bu destura görä her bir adam günnelik durmuşynda dul çöregini öz ýakyn goňşulary bilen paýlaşypdyr. Bu destur bir-birege hormat goýmak, dostluk, güler ýüzlülük, ruhy we maddi gollaw bermek ýaly insan gatnaşyklarynyň ýokary derejesini özünde jemleýär. Türkmenlerde özüň alyp barmagyň düzgünine öwrilen goňşy qora jemgyýetimiziň agzy berligini şöhretlendirýär. Goňşy qora gadym türkmen destur häzirki zaman türkmen jemgyýetimizde de münasip dowam etdirilýär. Şonuň üçin hem türkmenler nähil nahar taýýarlasalaram öz bereketli öýlerine mihmanlaryň we goňşularyň gelmeklerini göz öňünde tutup, olara mihman paý goýýarlar. Türkmen halkyna söýenişen ýykylmaz diýen nakyl we kıyın gününde şatlykda we hasratda uzak ýyllaryň dowamyna birek-biregiň hemrasyna öwrilen goňşa kömege gelýär. Zähmet söýer, hoş niýetli we kiçwegünli goňşudan hemişe nusgalanypdyr. Oňa buýsanýarlar, ondan öwrenýärler. Türkmenlerde öý alma, goňşal diýen naklam ýöne ýere döremändir. Ulular kiçilere ulsyny silamadyk, kiçisini silamaz diýen nakla gerip, owodaşlaryny silamagy, olara kömek bermegi, olaryň haýyşlaryny ýerine ýetirmegi, olaryň çağalaryna esewan bolmagy öwredipdirler. Goňşy bilen birek-birege kömek bermäge, mehirli gatnaşyklara esaslanýan gatnaşyklary ýola goýmaga çalışypdyrlar. Goňşa ýaman söz aýtma diýip ýaşullar ýaşlara maslahat beripdirler. Türkmen durmuşynyň kadasyna öwrilen hoş niýetli goňşuçylyk halkyň aňyna diňe bir goňşarada kömek we gollaw bilen çäklenmän, goňşy döwletler bilen we beýleki milletleriň wekilleri bilen ýalaşykly ýaşamaga çalışmagyny hem alamatlanyrýar. Türkmeniň asyrlaryň dowamyna emele gelen ruhy gymmatlyklary biziň döwrümizde de ähmiýetini ýitirmeýär. Ol gymmatlyklar häzirki zaman türkmen jemgyýetinde täze öwüşgünlere eýe bolýar. Goňşuçylygyň gadyr gymmatyna uly sarpa goýýan pederlerimiz ýer alma goňşal diýen pähmi döredipdirler. Goňşy gadyr hakyna oýlananyňda halk akydasyna ornan bir riwayet ýadyňa düşýär. Gadym zamanlarda bir goja zerurlyk ýüze çykyp öýüni satmakçy bolupdyr. Horaşaja öýe ilk başda hiç bir haridar çykmanlar. Günleriň bir güni bir adam gojanyň gapysyny kakyp öýüne haridar bolup gelenligini habar beripdir. Onda goja öýüniň narhy 1000 tylla diýip narh kesýetläpdir. Muňa haýran bolan alyjy: "Atam, öýüňe gaty ýokary narh kesseňle, häzir bu öýüň bazar bahasy 200 tylladan ýokary aşmaz" diýipdir. Onda goja: "Dogry, öýüň bahasy goý seniň diýeniň ýaly bolsun. Emma meniň gyzyllan gymmatly goňşym bar. Men öýüme goňşynyň gadyr gymmatyny bilýän, goňşuçylyga sarpa goýýan adama satmakçy" diýip köp manyly ýylgyrypdyr. Alyjy gojanyň sözündäki parasada akly kesmän soň ılalaşman gaýdy beripdir. Bu bolan gurrun goňşusynyň gulagyna da ýetipdir. Ol derhal gojanyň ýanyna gelip: "Seniň kyn ahwalla galanyňy men duýmanlaryn, meni bagyşla. Näme gerek ýaragyň bolsa kömek gollawa mätäç bolsaň men taýyn. Ýöne sen hiç ýere göçme, öýüňi satma. Seniň ýaly goňşyny men nireden tapaýyn" diýip haýyş edipdir. Bu riwayetin hikmetine kıyamet günü goňşudan ýen halk pähmi şöhretlenýär. Pederlerimiz ýagşy gününde de, ýaman gününde de goňşynyň delalatyna, gollawuna, köňülleşligine dayanmagy makul bilipdirler. Şonuň üçin hem uzakdaky dogandan ýakynaky goňşyny özlerine ýakyn saýypdyrlar. Ata-babalarymyz donymyň seni goňşymyňky diýen aýtganda öredipdirler. Goňşa hormat goýmak, şatlyk gaýgysyna şärik bolmak pederlerimizden nesilden nesile geçip gelýän milli ýörelgämizdir. Enelerimiz her gedek tamdyrdan ilk çykan gyzgynja çöregiň göze geliglisini saýlap, saçaga dolap goňşulara iýeripdirler. Taýýar tagamdan ilk goňşa dadyrylmagy ýaly ýagşy edim gylym bilen
öý ojogynyň rızgal bereketini artýar diýen anam ananca uýupdyrlar. Öýde taýýarlanan del tagamdan süýjülükden goňşy öýde ýatan näsagyň agdy biýmada geliniňem aýratyn paýy bolupdyr. Halkymyzyň durmuş desturlaryna öwrilen goňşy qora gadasy goňşuçylyk gatnaşyklaryny hassa berkidipdir. Goňşynyň bazary saýan halkymyz keçe satsaň da goňşyňa sat, baraňda üstüne özüň oturarsyň diýen pähme eýeripdirler. Halkymyzyň goňşuçylyk desturlary ýaş nesilleriň insanperwerlik, hoş niýetlilik ýörelgeleri esasynda terbiýelemekde möhüm edep terbiýe mekdebi bolup durýar. Türkmen halkynyň durmuşyna goňşulara goýulýan silah sarpa hasam ütgoşuk bolýar. Goňşusynyň çagasyny öz perdendinden kem görmeýän halkymyz bu barada bir näçe atalar sözlerini nakyllardyr, täsirli timsallar döredip gelipdirler. Türkmen ojogyna bişýän nazu nygmatlardan hökman mehman bilen bir hatarda goňşy paýy hem bolýar. Baý wagtjasynda ýetişdirilen miwelerden owuz süýdünden ilkinji nobatda goňşa dadyrlýar. Keramatly tamdyrdan çykan melemysyknan gyzygyny bilen goňşa hödür edilýär. Goňşuçylyk däpleri halkyň medeniýetiniň gadymy däpleriniň çoňur ähmiýetini beýan edip, hoş niýetlilik, parahatçylyk we şatlyk ýagdaýyna geçýär. Türkmen halkymyz olara aýawly çemeleşmegi asarlaryň jümmüşinden alyp geldiler we häzirki eýýamda saklap galylar. Taryhymyzyň we medeniýetimiziň baýlygy milli däp düsturlarymyz, urup adatlarymyz türkmen halkymyzyň aýratyn buýsonjy bolup durýar. Hoç şonuň üçin hem goňşuçylyk däpleri häzirki döwrümizde hem milletimiziň ak ýürekliliginiň, agdy berliginiň we jebisliginiň ýene-de bir aýdyň nişany bolup, türkmen mehmansyöýerliginiň asyrlardan aşyp gelýän däplerine sarpa goýmak hökmünde dowam etdirilýär. Mälim bolşýaly gadym türkmen destury bolan goňşy qora goňşuçylygyň esasyny düzýär. Şoňa laýyklykda her bir adam gündelik durmuşynda mümkinçilige görä ýakyn goňşulary bilen dost çörek alýar. Bu ýörelge özara hormat goýmakda, gownaçyklikda, dostlukda, ahlak we maddi taýdan gollamakda beýan edilýän belent insan gatnaşyklarynyň köp asyrlyk däplerini özüne jemleýär. Goňşy qora däbi türkmenleriň edim gylymynyň gadasyna urulyp biziň jemgyýetimiziň jewsleşmeginiň uly mümkinçiliklerini özüne jemleýär. Goňşy qora däbi häzirki zaman türkmen jemgyýetine münasip dowam etdirilýär we häzirki wagtda hem türkmenler islenlik tagam taýýarlanmahaly olaryň dost çörege, baý öýlerini, hökman mehmanlaryň we goňşularyň geljekdigini nazara alýarlar. Olara mehman we goňşy paýy diýip atlanyrylýan tagamly naharyň paýy deýişlidir. Gülme goňşuňa geler başyňa ýaly parasatly pähimlerine gulluk edip gelen türkmen aga aşk mülküniň şahsy molla nepes aýtmyşlaýyn. İki adam uruşsa ötör ýaly ýol berme, birisine gep berip ol birine al berme diýen pelsepäni hem ellenmermändirler. Ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir, ýamanlyga ýagşylyk er kişiniň işidir. Daş bilen urany aş bilen ur. Hoşamaý söz süňkdewir, ýaly pähim parasatlar ruhuny parahat söýjülük, insanperwerlik, geçirimlilik, sabırlyk bar bolan halka mahsusdur. Lalaşdyrjylyk, hoş niýetli goňşuçylyk, parahat söýjülük we bitaraplyk biziň ruhiýetimizde, milliligimizden göz başalyk gaýdýan öz bolşul millilikdir. Türkmen halkymyzda uzakda garnaşyňdan ýakynnak goňşuň ýaşydyr. Ayrılmaz goňşuňa undulmaz söz aýtma ýaly nakyllar ýöne ýere döremändir. Müň ýyl alysda galan wakalara ser salsaň türkmen halkynyň hoş niýetli goňşuçylygy, parahatçylyk söýjüligi, mehmansyöýerligi bilen tapawutlanýar. Türkmen halky ýer döwürlerde de beýlek halklar bilen hem hoş niýetli gatnaşyklary ýola goýmagyň tarapdary bolupdyrlar. Beýlek halklardan tapawutlykda türkmenler berek bilen salamlaşmagyň we mähirli hal-ahwal soraşmagyň ummasyz köp sowgat getirýänligini anantypdyrlar. Türkmen öýünde tagam mişirilse ilki bilen goňşulara berilýär. Bu ajaýyp däp goňşy bilen goňşunyň agdy berliginiň ören puhtadygyny, jebisligini aňladýar. Eýýamlaryň özgerýänligine we ýaşaýyş durmuşymyzda täze ösüşleriň ornaşýanlygyna garamazdan halkymyzyň öňden dowam edip gelýän jemgyýete bähwetli däp desurlar ýatdan çykarylmaýar. Olar döwletimiz tarapyndan gollanyp, döwrawap ösüşler içre barha kämilleşýär. Dostlugy däp desur edilen halkymyz insanperwerlik, dostlugynyk, goňşuçylyk gatnaşyklary inni bütün dünýäde rowajlanýar. Goňşuçylyk gatnaşygy adamlaryň ruhy gözýetimini görkezýän ajaýyp desurlarynyň biridir. Toý görki bagşy, öý görki goňşy diýilşi ýaly türkmen halkynyň goňşuçylyk edebi adamlaryň arasynda gatnaşygyň ýokary mekdebidir. Döwlet dürli milletden bolan adamlardan bir-birine sarpa goýmagy, goňşusynyň şatlygyna şatlanyp gam gussasyny paýlaşmagy edebi ýörelge dinýär. Bu
yörelge insanlaryň arasynda gatnaşygyň medeniyetine sürýär. Nirde agdyberlik bolsa üstünlük hem ýeňşem şol ýerde bolýar. Türkmen halky gadymyetden bäri agdyberligiň gymmatyna düşünüp ýaşaýan halk. Görşimiz ýaly goňşuçylyk däpleri we goňşy qora destury öz bolşuly sungat bolup, onuň gadymdan gelýän we sünnälenip biziň döwrümde ýetirilen özüne mahsus yörelgeler däpleri we bize diňe olary berja etmek, ýaşylyklar bilen baýlaşdyrmak gerek. Mehribanlar ata-babalarymyzdan göreli alyp, öz göz başyna goja taryhyň jümmüşinden alyp gaýdýan bu mukaddes yörelgeler sarpalap dowam etdirip, üýtgewsiz geljekki nesillerimize ýetirmäge we milliligimiz towa denip kemale gelýän ýaş nesillerimizi millilik ruhunda terbiýelemäge çalışalýan. Hadynatly gepleşigimiziň baş maksadym asarlar boýy dowam edip gelýän milli yörelgelerimizi ýitirmän nesillere ýetirip, onuň geljekde dowam bolmagyny gazanmakdyr. Şunuň bilen hadynatly gepleşigimiziň goňşuçylyk däpleri we goňşy qora destury barada taýýarlanan sany geçirip gutarýar. Gepleşik goňuňyza yaran bolsa onda laýyk goýmagy we tesir ýazmagy, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Egerde siz gadymdan gelýän edim gylymlarymyzyň haýsy barada bilmek isleseňiz, onda bize öz tekliplerinizi ýazyň. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşamyk. Sebäbi Türkmen portaly hemişe online. Ýatdan çykarmaň, Türkmen portaly siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.